Sakgal pygamberimiziň sünneti daşy. Şu sakgal Allah Taalanyň hukmy şi. Şuny tirip günde günaşa aşgarlaryna goýlupdy. Ýene gaýgy ýok. O näme diýip, musulman bilen şuň hukmyny. Fikri bizden haraplapdyrlar. Çün şebet endişeýi kowmi harap, Gaýry halys gerdet be deste sime nap, Mire dender sineş kalbe selim, Der nigahe u kej aýet mustagim, Pes nuhustin baýeteş tethire fikr, Bädizan asan şebet tämire fikr. Fikri bizden üýtgetipdirler musulman dogan. Wagtyky fikr dogry bolmaýar, Der nigahe u kej aýet mustagim, dogra at dakýar. Sakgalyň hökmüni nälekan bolsa, Kurany barda oky, aýe sedijde, sedinuzde, sedibiz, sure-i Nisa. Şeýtanyň Allahnyň öňünde durup aýtýan kefi bar. Näme diýýär? Fele yugayyirunna halkallah. Men seň bendeligiňe dessur bererin. Weswese ederin. Näme etsinler? Ýol kökederin diýýär. Näme etsinler? Seni Allahyň ýaradanyny üýtgetsin. Gaşyňy alýarsyň, Sen aýal dogan, Allanyň ýaradanyny üýtgetmek. Seni musulman dogany keç günde günä sen pygamber sen sakgalyny aşgallana guýarsyň. Allanyň ýaradanyny üýtgetmek. Men aýdamak tefsirine gelýär şeýle. Eýni zenanaň saçyny syzmaklyk haram dälmi? Ne yapalım? Bu Hanefi mezhepde fakat Mekke'ye gidenler ne o? Musa haçta bir şun ýaljak kesýärler. Galan wagtda kesmeklik haram dälmi? Eýnen şu suratynda sakgala da tygurmaklyk haram. Bir kişiň kamyl sünnetine mutabyk etjek bolsaň, ine görüňiz, şundan bir tutum bolar, mundan bir tutum bolar, etekden-de bir tutum bolar. Şu pygambaryň suraty şu. Muhammedi bolmaly. Özüň belli etmeli-dä, kime görä sen? Ýazyp goýupdyr ulakan, araýyşga he falan. Baba, araýyşga dä, harapga şo. Pygambaryň Allahnyň düzen suratyny harap edip günde-günaşa aşgalana goýupdyr, adyny goýupdyr araýyşga. Çün sebet endişi kowmy harap, fikri üýtgedipdirler bizden. Pygambere görä bolmaklyk bu bir geň zat bolupdyr. Hosrow Perwiz tarapdan iki sany adam adam geldi diýe. O Hosrow Perwiz oturan zalym oturan ýerinde Pygamber namaz bar, ondan bölek-bölek edip Allah lanet etsin şony. Soňra o Ýemeniň öz walileriniň biri şoňa diýip git diýe şu pygamber men diýip bir tutdan getirin şony diýe. O nadan iki adam iberipdir. Pygamberyň üstüne. Om gelýärler aňyrdan gelýär Pygamber bulary gördi diýär. Ol oka murt ba sakgal syrygly. Pygamber şu göreni şudur ýüzüne urdy diýär. Geldi diýär, kim size şeý diýip aýtdy? Onda biziň Rabbimiz Hosrow Perwiz şeý diýip aýtdy. Ki biz murtlary göberiň diýdi. Sakgallary syryň diýip aýtdy nauzubilla. Pygamber sallam diýdi, meniň Rabbim Allah şeý diýip aýtdy ki siz murtlary gysgaldyň, murtlary kiçeldiň, Murtlary düýbünden aýryň, emma sakgallary, sakgallary Pygamber diýipdir, göberiň diýipdir. Waqfurulluha, waqsu aş-şawarib. Murtlary gysgaltmaklyk gelýär. Wa'fu aş-şawarib. Murtlary düýbünden aýyrmaklyk gelýär. Murtuň nägadar bolmaly? Şujagaz hatjagaz bar-a. Şunda etegi inmeli-dä. Gaşyňda nolukam bolmaly. Gapdalragyny bir zat bolup sallasaň, oň müşkili ýok. Ýöne şiň murtuň özi etek sallanmaly-dä. Sakgallary göberiň diýip ýaňsadam, murtlary gysgaldyň diýip. Baba, Allanyň, Allah Taalanyň erkek adama beren owadanlygy da şi. Sen şu wagt gözle, tamam erkekleri gözle. Erkek zatlary, horazy gözle. Ýanyna mäkiýany gözle, ýetim gyz ýalak bolupdyr-da. Zady gelşen horazyň ýanyna. Ol bäki bolup bir zady gelşýän ýalak. Goçy gözle goçy. Öý bir ulakan şah bolan. Şoň şahyny aýyrsaň näme bolar? Şo goçy kelällerine edafa gelşik ýok da şonda. Tawusy gözle ýaýrap başyna gaý. Erkegi şoň şo. Orkasyny gözle. Iti gözle, iti köpek, köpek gözle, ganjy gözle. Haýsy bir owadan şoň? Eşek bagyşlan bilen şu eşegiň şu eşekligi bilen erkegini gözle, orkasyny gözle. Öküzi gözle, sygry gözle. Siňegi gözle, baş siňek bar siňek. Siňegiň erkegi owadan. Ha, başga näme bar? Ýolbarsy gözle, şir, o bir. Öz aňyrdan gelýärkä 10 däne şir ýaly. Ýani orkasyny gözle, erkegini gözle. Allah her zadyň musulman dogan erkegini odan ýaratdyr. Zulum dämi ahymynda şey. Gelip şu Allah'nyň beren suratyny, Resulullah'nyň beren syratyny gelip şunu günde güne aşalan aşgalany gyýmaly. Osamda aý falany safa beripdirsiň ha. Çün şebet endişeyi kowmi harap fikri üýtgewli. Gaýry halys gerdet bedesse simena. Na halysy. Nireden gelipdir şu baba şu Iranyň özünde o sakgal barmyş. Muna şu Mehmet Reza Şa bar Reza Şa. Şoň zamandan öňçe, şoň zamanyň awaýylynda Iranda sakgally sakgally adamlar barmyş. O şo zalym iňlisiň ferhenginden müteessir bolup, şu gelip Iranda ýörden zady şi. Sakgal ýogsa erkek adamyň zynaty, owadanlygy, Hedaýa, jildi do, sefeý diwisti sesinde bardy gözde. Ünälekem dogruja metin näde gylla? Metni Hedaýa, Henefi mezhebiň muteber kitaby. Sakgal diýýär, bir tutum bolmaly. Käsi gözüňe döneýin bar, şeýt diýýär, bir tutum diýýär. Şuňa enmile diýdi. Muňa asabyg diýdi. Gabza, gabza, bir gabza diýýär. Gabzy şemşir. Bir tutum bolmaly. Erkek adamyň owadanlygy, sakgally adam aňyrdan gelýärkä, motor bilen gelýärkä görýäň, öý çaşyp gelýär, on adam ýagyp gelýär aňyrdan. Erkek adamyň musulman dogança owadanlygy. Otam şu taýdan bar-a. Şu sakgalyň hökmünde biz ýerine ýetirmeli, eý, zalym dämi ahym biz. Biz nagadar zalym, eneň ölende, ataň ölende, halka at dakdyrmajak bolup, enesi ölüpdir, sakgal goýmaýar diýdirmejek bolup sakgal goýýas. Göz üçin edip durus, şirki we Huda. Allanyň hökmüniň mukabylynda, sünnet Resulullahyň hökmüniň mukabylynda halk bir zat diýýär diýip, ony günde-günaşa aşgarlana goýmaly. Halk bir zat diýýär diýip sakgal goýmaly, halk bir zat diýýär sakgal syrmaly. Hany la ilahe illallahmy biziň? Şuň hemme derde bela nirden gelipdir? Biz la ilahe illallahny dogry düşünsek musulman dogan. Arada pompedine bardym. Akgylan pompedine. Bir maşyn geldi, model bala, ýaňky şassi bolanlardan. Bir näçe bir her erkekde içinde. Motora bizden goýup dun, jak-jaklap bir-birine işaret edip gülmän durdular. On biri kenaýatan, en-nezafete minel iman. Näme işaret etdi? Sakgal işaret etdi. Yani sakgal goýmaklyk nezafete ters. O zaman bizden goýakam dolanyp ýanyna bardym. Salamlaşdy aýt, men ruras aýtdym, bagşla diýdim. Sen şu en-nezafete minel iman diýeniň özünden ýetişi diýdim. Sakgal kimden gelipdir diýdim. Atam Molla Kadyrdan ýetenak. Ýa kakam Amandan ýetenak. Kimden ýetipdir? Resulullahdan ýetipdir. Ondan sonra diýdim. Hiç kellendäki näme diýdim. Saçy bar, tüwelemeden şah düşür. Taş dämiş diýdim. Gyllaşy başa bir aday däş diýdim. Ha bu näme bolsam diýdim. Sen eger kelläňi 7 günden bir ýuwýanmasaň, 3 günden bir ýuwýanmasaň, biz güne 5 wagt zähretde şuň daş töweregini ýuwup, aralap, Şuny temizlenip duran zat. Evet, şeytan ne kadar kepleri owadallapdyr. En-nezafete minel iman. Nezafat diýdigi Resulullahdan aňyrdan nezif, mehriban adam ýok. Nezafat şoň bilen biz tanypdyr musulmandan. Onuň gaty ýalňyş. Ondan dogry musulmandan hadi biraz oýlan. Türkmençilikde sen eşitýändirsiň, şu bir wagt nikah gyýmaly bolsa, bir sakgally adam gerek diýýär-de. Näme üçin? Şaýat bolmaly. Ondan sonra sen eşitýärsiň ahy. Wagty nikah gyýmaly bolanda ara şaýat gerek bolýar. Kimiň yzynda adamda? Sakgally adamyň yzynda. O näme diýip şu? Musulman dogan, sen utandyrjak bolup aýdama aga. Sakgalsyz adam şaýatçylyga ýaramaýar. O şunuň ýüzi gözüň nury ahemşi. Näle kem sen şu bir adam sakgal goýsun bir mutdat. Ene sözüni diýip goýsun, ata sözüpdir diýip goýsun, haýsy bir zatdan üçin goýan bolsun şu. Şol gelipdi inäle kem 40 gün bir zatdan soňra şu göz üçin goýan sakgalyny aýranda şoň ýüzi gözünden bir zat göçýär şu. Näme göçüpdir? Nur göçüpdir. Şon hadisde gelýär, Subhane men zeyyene rijale bil luha. Pak ol bir Allahy ki Erkek adamlary ulakan sakgally bilen zinet berdi. Erkek adamyň zineti. Sen wagty öz zinetiňi aýyrýarsyň, seň ýüzüňden bir nur göçýär. Pygamber aleyhisselam ýanyna biri geldi diýýär. Bir näsanjak awunjak döwünjek sakgal barmyş. Pygamber muny görüp ýyljardy diýýär. Keplemedi diýýär ýöne. O zaman bu adam fikir etdi diýýär ki, Pygamber aleyhisselam men sakgalyma gülýär o. Gidip şo näçäni gyly ýol bolup gelipdir. Ertir bir wagt gelende Pygamber diýdi, bu eden işiň näme? Nädip beýtdiň muny? Ony ýa Resulallah, sen düýn güldüň-da. Ol aýtdy diýen, men-ä şol seň sakgalyň göremde bir näsanjak gyl, şuň düýbünden perişdeleriňiz asylyşyp ýatyr, haýsy bir edafa gyl ýokmuş-da tutmana. Men şo perişdeleri görüp gyldym, görüp diýip güldüm diýdi. Sen nädip muny aýyrýarsyň? Her gaýsynyň düýbünde musulman dogan näme bar? Perişde bar. Onsoň şu taýdan erkek adama beren awdan, berlen awdallyk şi. Emma mütäessifane bu gün azbeski biziň aramyzda günäkärçilik köpeligli, aga günä edip gezipýär. Iftihar etýär. Emma sogap edip beren adam bu tarapdan utanyp du, sogap edip beren adam näme etýärler? Hudaý Hudaý saklasyn utandyrýarlar. Günä diýerler, üç forma diýär musulmandan o hede. biz özümiz aňlaýly. Onuň munuň berekella berende hoş bolma. Allah Resul saňa berekella bersin. Perişdeler de sen saňa haýyr doga etsinler. Bir günä bolýar, ol hiç wagtda sadyr bolmaýar. Kimlerden? Perişdeler bar, hiç wagtda günä etmeýärler. Pygamberler hiç wagtda bilip durup günä etmeýärler. Ehtimal bar hata ijtihadi bolsun. Pygamberler hiç wagtda günä etmeýär. We perişdeler hiç wagtda günä etmeýärler. Ikinji bir sürü günä bolýar. Hemişe günä edip gezip. We şu günäde esrary bar. Hiç wagtda terk etmek ýadynda ýok. Bu kimiň sypaty? Bu şeýtanyň sypaty diýýär. Emma adam zadyň sypaty näce bolmaly? Beni adamyň sypaty şi, günä edende çalamjak edýände şony toba edip, öwürläp etjekkä diýip niýet etmeklik musulman dogan. Otam şo taýdan malahym şi sakgal bolsun, teleke film gözleme bolsun, çeşm çyrany bolsun, onuň munuň namysy bilen ma habarlaşmaklyk bolsun, heleý erkek bilen, erkek heleý bilen we şu günäden hiç wagt el çekmek Ýüreginde ýok. Günä edende şu günäsi bilen hoş. Ýene etjekdim, başagaý sataşjakdan, başagaý gazyjakdan şu ulamalar diýipdir, şu şeýtanyň ýoly musulman dogan. We şu Allanyň nardalygy. Pygamberimiz aýtýar, "Ve la terkibul ma'siye." Günä etme. Fe inna sahatullah. Allanyň nardalygy diýýär musulman dogan. Emma eger şeýle bolmasa näme? Ajip bir dil. Estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. Dilinde toba. Ýa Alla bagyşla ol, ýa Alla bagyşla ol. Elinde tesbih. Dil pöraz şowky guna ýürekde duruşy bilen muhabbeti guna bar. Ajip şahyr aýtýar o-da, Tobe ber lep, sebhe ber kef, dil pöraz dil pöraz şowky guna, ma'siýet we hande mi aýat istigfar ma. Estagfirullah diýmäň nirde? Eliňe tesbih almaň nirde? Efe äşgär pygamberiň sakgalyny günde gün aşa aşgalany goýup, hyýabanda iftihar edip, O sakgal goýýanda at dakyp, hiç bir haýa etmän, şerm etmän şu form gezmeklik, musulman dogan, şi gaty bir günäkärçilik. Ondan sonra da hadise gelýär. Peygamber aleyhisselam aýdypdyr, dört nefer bar. Şular ertir bilen Allah'ın gahar-gazabyna girýärler. Agşam hem bolanda Allah şolardan narazy diýýär. Kim ola? Awwalkysy. Ol bir erkekler ki, özlerini zenanlara meňzetýärler. Sakgalyň murtuň aýyrmaklyk kime meňzeş bolmak? Erkege meňzeýärmi ýa heleýe meňzeýärmi? Sen görýärsiň, heleýiň birazjyk şahny biraz çykanda, murt bir zat çykanda aýyrsyna men nädip ýarsyň erkege meňzeş bolup? Derrew diýilýän kepde şeýle dälmi? Özüňe bassa görde hem şeýle. Bu bir gaty musulman dogan ýalyň şahym. Erkekler ki heleýlere meňzeş bolýarlar. We zenanlar ki erkeklere meňzeş bolýarlar. Zenanlar näme yapar erkege meňzeş bolýar? Julbar geýýär. Ýüzüni kökedip gezýär. Meleý amda eý erkek adam bilen salamlaşyp zat edip, heleýiň erkege meňzeş bolmaklygy we erkegiň heleýe meňzeş bolmaklygy. Ertir bilen Allah şundan gahar gazabynda, agşam hem Allah şundan narazy, razy bolmaýar diýýär. We üçünjisi näme? Ol bir ynsany ki pes fitret ki heýwana barsa, heýwana ýakynlasa, ol bir pes fitret ynsany ki labata barsa diýýär. Ertir Allah taala şundan narazy, We agşamda-da Allah taşlardan razy bolmaýan, hemişe Allah taşly adamdan narazy. Otam gaty Allahdan gorkmaly. Şu günäni doly edip gezmeli, edip gezmeli. Biziň sada ýol masalýana Tagan Seýit ýaňky Hoja Nyýaz dädem bar, Hoja Nyýaz dädem. Dünýeden gaýtdy, Allah rahmet etsin menden. O bir gün oglanlaryň birine aýdypdyr, ogul, sen 40 ýaşadyň indi. Ulakan adam bolupdyrsyň. We sen sakgal goýmarsamyň? We sen bu bolup ýörşüň asly gelşikli-le. Oglanlaryň biri diýipdir, däde diýipdir, aý, ilahim, o heniz Mekgä gideris. Heý bir müň bir däne bahana ekeş wagt getirildi. Heý bizden irdir. Hoja Nyýaz dädemde näme kefi jort kesik adamdy-da. Onda ogul diýipdir. Sen sakgal goýmasaň, laga murt goý, erkek adamlara sen meňze diýipdir-de. Sen sakgal goýulmaýaň, laga sen murt goý diýipdir. Sen bir erkek adam meňzeş bolar ýaly. Biz utanam lagaş bolup ýörşümizde. Bir zat diýende näme diýýär? Palana hun gaty aýtýar. Gaty aýtmak diýýär, jan dogan. Sen başa şah barýarsyň. Beter gaty ýalňyş barýarsyň musulman dogan. Bu betbagtyň hemmesi nirden gelýär bilýäňmi? Şu la ilaha illallah Muhammedur Resulullah düşünmändir. Allanyň ibadaty diýýärler näme? O da näme hem? Tefsir Marful Kuran Cildi ýek, sefeyi sekiz çar, sekiz penjine diýýär. Ibadat diýýärler näme? Wagty ki men aýtýan la ilaha illallah Allahdan başga men laýyk ibadat ýok diýip aýtýan. Ybadaty biz düşünmepdiris. Ybadat diýerler, ybadat ines ki tamam niruýy hudra serfi itaate kamil ez perverdigar kunid. Ve ba nezer giriften azamet ve ters ez huda ez nafermani ihtiraz nemaýt. Ybadat diýerler şi. Ki sen Allanyň itaatynda bolmaly. Allanyň aýdanynda bolmaly. Wagty ki Kuranda gelýär, ýa eýýuhan nasu ubudullah, eý adamlar Allany ybadat ediň diýip aýtýar diýe. Otam şu diýe, eger Tarap hesap kafirler bolsa diýýär, onda halkperestlikden el çekiň. Butperestlikden el çekiň diýip aýtdyk diýýär. Towhide intihap ediň. Eger tarap bela nisip munafykly bolsa diýýär. Dili bilen la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip musulmanlaryň arasynda ýaşap gezip diýýär. Olara ubudullah Allahny ybadat etmek diýmek näme manasy bar diýýär. Ýagny sen nifakdan, munafiklykdan el çek. Göz üçin ýaşamakdan el çek, özüne yhlas döret diýip aýtdyk diýýär. Eger şikep bir musulman bar, günä edip gezip diýýär. Oňa ubudullah Allahny ybadat et diýmek näme diýýär? Näme manasy? Günäden el çek, Allanyň aýdanyna görä bol diýip aýtdyk diýýär. Otam şo taýdan bar musulman dogan. La ilahe illallah Allahdan başga laýyk ybadat ýok diýip dilimiz bilen aýdypdyrys. Biz geleýli hemme zadymyzda Allaň ybadaty bolsun. Eger Allanyň ybadaty bolmasa näme bolýar? Allanyň ybadatyndan bolmasak, biz şeýtanyň ybadatyna girýäs. Ine kim tefsir Marful Kuran, Mufti Şebi rahmetullahi aleyh Tefsir ýaňky Sure Ýasiniň aýy şesiyek Allah Taala şu taýda Elem ahad ileykum ya beni Adem Eý adamzadyň oglanlary meger men size söz etmedimmi diýe. Näme söz ýa Allah? La ta'budu şeytan. Şeytan ibadet etmeli. Şeytanyň ibadaty näme bolýar? Şeytanyň ibadaty diýerleri Allanyň haýsy bir hökmüni belkul kenara goýup, nefsiňe taby bolup, ile taby bolup, halka taby bolmaklyk, şuňa diýerler şeytanyň ibadaty. Iki tane mesal bolupdyr. Bir adam diýipdir, hemişe puluň yzynda. Halaly gözenek, haramy gözenek, dersedi gözenek, wamy gözenek, sagyny gözenek, alybilse Allahyny görenek. Maňa hadysda Pygamberimiz at diýipdir, Abdud Darahim, derhemleň bendesi şi, Allanyň bendesi. Dil aýtýar, la ilahe illallah, men Allahdan başga laýyk ybadat bilemok. Emma bolup berşi kime bende bolupdyr? Pula bende bolugly, dolara bende bolugly, ýoroga bende bolugly, tümene bende bolugly. Wagtyky bir adam diýýär, hemişe öz aýalynyň ýanynda. Aýalyň göwnüni görjek bolup başyna goý, aýalyň göwni görünýän zat ki. Emma şerigatyň tersine, şu näme diýse alybilse, şu näme diýse şuň ýerine boljak bolup başyna goý. Şuň aýdanyna görä boljak bolup başyna goý. Näme diýse şuň etjek bolup başyna goý. Oňa näme diýýär? Abduz zawje. Aýalyň men nesip etýärler diýýär. Otam şo taýda musulman dogan şu kelemäni düşüneýli. La ilaha illallah. Allahdan başga laýyk ybadat ýok. Ýöne men diňe Allanyň ybadatynda bolmaly. Näme diýdigi? Men fakat Allanyň etaatynda bolmaly diýip aýtdyk. Otam şu taýdan şu sünneti öz zendigimiz jary edeýdi. Başarmaýan zatlaryny oňa doga edeýdi. Edip duran adama Allah kuwwat bereýdi. Gaýrat et diýip aýdaýdy. Näder inşallah taala. Allah taala hemmelerine towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.